Türkmenistanda adamların koronavirusdan ölmegi dowam edýär. Olaryň arasynda resmiler hem bar. Bu aralykda ýurtda virus keteliniň öňüni almak boýunça çäreler ýene güýçlendirildi. Türkmenistanyň ýol başçysy bolsa saglyk işgärlerine goşmaça ýeňillikleri bermek kararyny eglan etdi. Adatlyň habarçylary ýurdun häkimetleri tarapyndan ýurtda bardygy resmi taýdan ikrar edilmeýän COVID-19 keteliniň alamatlary bolan näsaglykdan ölenler barada habar bermegini dowam etdirýärler. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä maldarçylyk buğdagynda ýokary wezipelerde işleýän 47 ýaşly öňkü resmi 24 sentýabrda koronavirusdan aradan çykypdyr. Şu Niýazowyň döwründe maldarçylyk ministriniň öňkü ornbasary bolan adam koronavirusdan aradan çykdy. Ol soňky ýyllarda Oba hojalygy ministrliginiň maldarçylyk bölümine ýol başçylyk edipdi. 1983-nji ýylda dowuldy. 3 günläp döş agyrsyndan deýrenip şuň birden aradan çykdy. Ol dogduk mekany Gozgan Owasynda jaýlandy. Yerli wagt bilen sagat 18-de dip habarçymyz 24 sentýabrda etdi. Adatlyk resminiň adyny we käbir jekmejek ýagdaýlary ma'lum etmekden saklanýar. Habarçymyz ýogulan resminiň Ahal vilayatynyň Kaka etrawynyň Gozgan Owasyndan dygyny bellädi. Adatlyk radiosu öňkü wezipeli adamyň ölüminiň sebepleri barada resmi düşündürüş alyp bilmedi. Ýurdun häkimetleri COVID-19 keteliniň global pandemiýasy başlaly bäri onuň ýurda aralaşmagynyň mümkinçiligini inkar edýärler we koronavirus keteliniň henidem hatawa alınmanlygyny aýdýarlar. Adatlyň habarçylarynyň we garaşsyz medeniýet çeşmeleriniň maglumatlaryna görä koronavirus bilen ketelän we ölen adamlary köpelýär. Olaryň arasynda medisina işgärleri we resmiler hem köp bolýar. Iýul aýynda Liwap vilayatynyň Farap etrawynyň häkimi 55 ýaşly Hasan Metkuliýew aradan çykdy. Adatlyň Türkmenabatdaky çeşmelerine görä Lukmanly resminiň ölümine pnevmoniýanyň sebäp bolanlygyny görkezipdir. Ýöne merhumyň jesedi garyndaşlaryna plastik gapda gowşurylyp soň ol Dänow etrawynda jaýlandy. Ondan öň Aşgabatyň ketelhanasynda türk diplomaty Kemal Uçkun aradan çykdy. Türkmen lukmanlary onuň ölümine de pnevmoniýanyň sebäp bolanlygyny aýtdylar. Emma 57 ýaşly diplomatyň öýküniniň rentgen suratyny gören türk lukmanlary onuň ölümine 90 we 99% aralygynda ähtimallygy bilen COVID-19 keteliniň sebäp bolanlygyny aýtdylar. Türkmenistan ketelin ýokdugyny aýdýan hem bolsa, beýleki ýurtlar bilen bir hatarda koronawirusyň ýaýramagyna garşy berk çäklendiriji çäreleri girdýär. Soňky günlerde ýylatyň ýurdun içinde hereketini çäklendirýän talaplar ýene güýçlendi. Habarçymyzyň sözlerine görä bu täzelik beýleki vilayatlara barmak üçin Aşgabatlylar hem paýtagtda ýaşaýan vilayatlylar COVID-19 synagyndan geçmeli edildi. Testiň bahaty 100 manat. Ondan öň esasan paýtagtda barmak üçin medisina barlygy talap edilýärdi. Türkmenistan raýatlarynyň ýurdun içinde hereket etmek üçin saglyk resmi namalaryny almak talabyny şu ýylyň mart aýynda girdi. Şondan bäri düzgünler ýygydirli üýtgedildi. Mundan başga da Aşgabatdaky habarçymyz paýtagtda we töwereklerde wirusa garşy dermanlaryň köpçülikligiň ulanylmagynyň ýylatyň arasynda keteliň ýaýramagy sebäpli ýene-de güýçlendirilendigini habar berýärler. Habarçymyz 24 sentýabrda Ahal vilayatynyň bir näçe mektebinde orsetde öndürilen gripferon damjalarynyň mektep okuwçylaryna muht paýlanýanlygyny habar berdi. Çağalar hemme ýerde ketel bolýarlar. 3-4 günläp öýde galýarlar. Emma olardan saglyk resmi namalary talap edilmeýär diýip habarçymyz 24 sentýabrda gurrun berdi. Günüň ertesi virusa garşy bu dermanyň Aşgabatyň mekteplerinde de çağalara berilip başlandygy ma'lum boldy. Virusa garşy derman paýlançygy Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň web sahypasynda ýylatyň immunitetini güýçlendirmek üçin terişdeleriň muht üpçün edilýänligi we prezidentiň saglyk işgärlerine goşmaça ýeňillikleri bermek karary barada resmi habaryň çap edilmegine gabat geldi. COVID-19 biziň ýurdumyzda ýaýramagynyň ilkinji günlerinden başlap adam immunitetini berkitmäge kömek edýän esasy lukmançylyk enjamlaryny muht üpçün etmek üçin işler gurnaldy diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy ýurt ýol başçysyna salgylanyp habar berdi. Maglumatda Türkmenistanyň prezidentiniň COVID-19 agdamazdan saglyk işgärlerini höwüslendirmek we bu ýokunçlyga garşy görüşde olaryň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmak üçin saglyk işgärlerine goşmaça ýeňillikleri bermek kararyna gelenligi aýdylýar. Azatlyk hattalaryň saklanmagynyň we lukmançylyk işgärleriniň iş şertleriniň agyrlygy barada bir näçe habar berdi. Lukmanlaryň we şepaat uyalarynyň COVID-19 karantin zonalaryna mejburi iýerilmegi, şeýle hem saglyk işgärleriniň arasynda ölüm ýagdaýlarynyň köpelmegi barada habar berilipdi. Türkmenistanyň häkimetleri medisina işgärleriniň agyr iş şertleri we olaryň ölümi barada hirsat aýtman gelýärler.